etdi. Asman Okoculuk Jemiyeti'nin wekili Aşır Aşirov. Aşır ilk bilen özüňiz tanıştyrsaňyz. Hawa. Soň bir kärhanasyň alyp bana işler bada bir gurrun beräsiňiz. Men Asman Okoculuk Jemiyeti'niň işgäri Aşirov Aşyr, men berde ýataty content writer ýagny mazmun ýazýan şu hökmünde hani mazmun boýunça jogapkär hökmünde işleýän Asman Okunna şu ulu taslamalan üstünde işlet ve enseme ulu taslamalary alyp çykdyk. Eden işlemediň iň ýatatylar hakynda maglumat bermeli bolsam, mysal üçin Aşgabat 2017 oýunlarynyň tutuş websayty, Aşgabat 2018 oýunlarynyň tutuş websayty, oňdaşyndan berde görýän tirtologatly taslamamyň üstünde dolu işleýär. Bular hakynda giňişe maglumat beren şeýlede elektron kanseliýariýa programmamyz bar. Ondan soň demir ýollaryna gurnap beren ulamlamyz bar. Olaň hemme hakynda giňişe maglumat bersek şeýlede biziň 7/24 işleýän kiber atakalara garşy gorag etýän merkezimiz bar. Demir ýola gaty raýatlardan halkdan uly seslenmeli. Şu demir ýolu proýektiňiz. Hawa. Bir iş ansatlaştırdı. Indi ýöne arka tarapyndan siz ýöne elbetde kän zähmet çekdiňiz, dogry dämi? Şu Hawa. azda kände näçe çamagyňyz aldy, näil kynçylyklar boldy azda kände şu. Biz elektron demir ýolunyň ulgamyny taýýarlamyzda berde hani diňe bir bilet temat ýani tutuş demir ýollarynyň tutuş ulgamyň upravleniýan programma 3-nçiligiň taýýarladyk. Ýagny bu näme diýmek bolýar? Birinji bilen biletleri köne görnüş, hani primitiv, gadymy görnüşden iň döwri gap görnüşi içi QR kod bilen üpçün edilen elektron bilete geçirdik. Elektron bilet diýmek näme diýmek? Ýanynda biletiň hard kopyasy bolmasydan ýanky maglumatlaryny hem ýol bilet tarapyndan hem kassier tarapyndan doly eliterli bolmagyny üpçün etmek bolýar. Indi ýankylaryň hemmesini taýýarlamada biz bir ýolawçylaryň elektron bilet almak üçin web sahypa, Android, biram iOS üçin programma tatyan ulgamany taýýarladyk. Ondan soň ekli kassirlaryň biziň ýanky taýýarlan programmalama bilen integrirowany işlerýalak. Kassirlaryň programmasyny taýýarladyk. Ondan soň satylan ekli biletleriň hakykylygyny barlygyny geçiren ýol biletleri üçin ýörüýdi enzamlar ýazadyk. Ýol biletler indi öňküleri ýalak ýola üçin girip çykany hakynda telefonyny ýa-da ýazmaça hatabat bermän ýa-da bilediň hakykylygyny bilediň üstündäki ýazgylara ýa-da güne tutup baharlaman indi üstünde QR kodu okudanna şu taýda ýörüýte şifrlanan kod arkaly ýolawçynyň ähli maglumatlary gidip barýan ury we poýdyň içine girenne hatawa alnanna ýanky poýdyň içine girdi diýip hatawa alnanna girýän ýeri we ýanky düşýän ýerine degişil maglumatlaryň ähli elektronly ulgama geçirildi. Onu nemeni siz PTG hukman printerden çykarma hukman dälidiňizde? Elektron bilet demek bilet hiç ýeli ýanynda çykarma hukman nä? Şunyala QR kod ýalak ana kamera semede de work şunyala QR kod eger üpçün edilen ýagdaýynda şol QR kody biziň ýol biletimiz öz enzam bilen okudanna pasportdaky maglumatlary we reýsiň maglumat deňgelýän bolsa şol biziň üçin ýetik. Ýöne käte ýene de ýol biletler raspişatkasy ýok bolsa raspişatkan etip getirdi ýa şol hökmen masliýetine. Asliýetine teredende ol hökmanlyk däl. Ýöne şunyalak ýagdaý bolup bilýär. Belki de ýol ölediň elektron enzamy işlemeýän bolup biler, zat bolup biler edilon ýalak ýagdaýlar. Ya da telefonyň ekran parlayan bolma ihtimallygynyň käbir bol şonýala mümkinçilikler täýir edip biler. Ýöne maksimal derecede biziň taýýarlan ulgamyzda ýankylan hemmetini elinde kagazsyz amala aşyrmak mümkin. Hatda ýol biletden hem ýolawçylar özleriniň hukuklaryny talap edip bilýärler. Biz sizin elektron biletiňiz tanıştyrylanyna mundan beýle kagaz gerekkenligi aýdyldy. Elektron poçtaňyň arkaň bar diýip aýtdylar, sizem ýollaşylaňyz bilen gürleşiň bolmasa, siz hakynda men siziň ýollaşylaňyz bilen gürleşek diýip bolýar.